Türkiýe döwletine çäklendirmesi bolanlar ýa-da 5 ýyl depordy bolanlar, Ç 105 kody alanlar ýa-da şuňa meňzeş Tahdit kody alan ildeşlerimiz aramyzda bar elbetde. We biziň goýan wideolarymyzyň her birinde aşagynda kommentariýa ýazýaňyz. Mähriban ildeşlerim gadyrdan dostlar doganlar ylymyň we bilimiň adresi Alajym danyşmanlyk size ynamly we dogry we dürüst işlemleri bilen elmydama siziň garşyňyzdadyr. Ýagny Türkiýe döwletinde giriş ýasaňyz ýa-da depordyňyz bar bolsa Türkmenistanda çäklendirmäňizem bar bolsa iň köp goýberilýän ýalňyşlyklaryň biri we bize nädogry gelýän soraglaryň jogaby edil şu wideoda. Mähriban ildeşlerim gadyrdan dostlar doganlar ýene bir gezek ýatlatýan eger siziň her iki tarapdada çäklendirmäňiz bar bolsa siz bu çäklendirmeleri almazdan käbir tahdit kodlary esasynda siziň çalyşma izniňiz F dokuz maddasyndan dolaýy ret bolup biler. Ýagny size maslahatymyz bu işleri dogry we doly ýerine ýetirmek isleseňiz, esasan-da netije almak isleseňiz, siz şu tahdit kodlaryny galdyrmagyňyzy maslahat berýäris. Ýagny Siz şular ýaly ýagdaýa düşen bolsaňyz, eger kommentariýada özel meşrubatly wizalar diýip belläň, biz size mundan soňraky wideomyzda şo hakda doly we dogry ýagdaýda maglumat bereliň. Onda näme, hoş sag boluň, saglykda görşeliň! Alazine Consulting.